Salam Atavatın YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları, hormatly tomaşaçylarymyz. Inha bugun gözel paýtatymyz Aşgabat şäherine yerleşen Sewda Senat Edarasyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 17 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň ykdysadytyny, daşar ýurt maýy goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumy we sergisi geçirilýär. Şeýlekem bu sergide ýurdumyzyň telekeçileri özleriniň önürýän önümlerini öz diwarlyklaryna halkymyza hödürleýärler. Mehribanlar, geliňini bolsa Altyn Jüýje Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni bilen söhbetdeş bolalım. Salam. Salam, men Altyn Jüýje Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Aýlar Abbasowa. Biziň Altyn Jüýje Hojalyk Jemgyýetimiz öz işini 2007-nji ýyldan alyp barýar. Biziň Altyn Jüýje Hojalyk Jemgyýetimiziň esasy ugry jüýjeleri östürip ýetişdirmekden ibaratdyr. Bizim kärhanamyzda bir näçe bölümler bar. Ýagny inkubator toplumy, ýumurtgadan jüýje çykarýan bölümimiz bar. Soňra iýim kärhanamyzda, ýa-ni şu jüýjeler üçin niýetlenen iýimler öndürilýär. Soňra bolsa jüýjeler ýörete niýetlenen keteklerde ösdürilip, gasaphanada arassalanyp, müşterilerimize ýagny Türkmenistan bazarlaryna ködürlenýär. Mehribanlar, gelin şu ýerde Nefil Kofe hususy kärhanasynyň hünärmeni bilen söhbetdeş bolalım. Salam. Salam. Men Ahal vilayatynyň Akbuday tranyň çäginde yerleşen Nefil Kofe harit nişandan kofe we kofe önlüğün önürýän kärhananyň hünärmeni gelli bokurma. Biz öz kärhanamyzda ýyllyk kuwatlygy 4000 tonnadan gowrak kofe we kofe önümleriniň durly görnüşlerini önürýär. Olardan 2,5 tonnasy külküli görnüşde ereýän süýtlü kofelerimiz, 1,5 tonnasy gowurlan däneli kofe görnüşlerimiz önürilýär. Biz öz önümlerimizi goňşy ýurtlara hemde öz içerki bazarlarymyza hödürleýär. Bizim kofe görnüşlerimiziň esasan 5 görnüşi däneli görnüşde hemde 4 görnüşli külküli ereýän süýtlü görnüşde halkymyza ýetirýär. Здравствуйте, меня зовут Алиев Эмиль. Я директор торгового отдела компании «Япрак». У нас широкий ассортимент прохладительных, десертных напитков. Также к вашему вниманию хочу обратить ваше внимание на вот такие стаканчики, специально созданные для детей. Есть 5 видов, еще виды прибавятся. В этом году прибавились 2 вида. Это ульже и зеленое яблоко. Плюс мы запустили новую линейку, 600-миллиграммовые напитки, тоже 5 видов. Эти 5 видов еще прибавится 3 вида к ним. Плюс мы в скором времени запускаем линейку стеклянных напитков в стеклянной таре. И будет еще линейка алюминиевой банки. Дай бог, это все будет в ближайшие недели. Выпуск будет, иншаллах. Bugün biz Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasyna geçirilýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmegine 17 ýyllyk münasibetli geçirilýän sergide arkada Ahmet klasteriniň çağa iýmiti bölümini öz önümimizi giňden sergiledik. Biz bu arkada Ahmet klaster önümlerini çağa iýmitleriniň hemde gury ertilikleriniň durly görnüşlerini halka sergiledik. Çağa iýmitleriň 7 däneli ösümliklerden hemde tügülü, bananly hemde arwally görnüşlerini halka hödürleýär. Mundan başga da arkada Ahmet klasteriniň şu L'Oreal görüşmesi ýaly gury ertilik. Ýagny bul gury ertilik, ýagny bu TV-ge arbally, bananly hemde şokoladly görnüşi bilen çağalanmadyň ertilik edinmegine mümkinçilik berýän ýokumly, peýdaly önümleriň biri. Bizim bu çağa iýmitlemeli Türkmenistanyň içerki bazarlaryna, sewda merkezlerinden arkaýyn alyp bilersiňiz.